Türkmenistan daşary ýurtlaryň ýokary bilimini ikrar etmek boýunça Lisabon konwensiýasyna goşuldy. Ýewropa konwensiýasy beýleki ýurtlar tarapyndan berilen ýokary bilim derejeleriniň başga ýurtlarda ikrar edilmegini aňsatlaşdyrmagy maksat edinýär. Soňky ýyllarda daşary ýurt universitetleriniň diplomlaryny ikrar etdirmek meselesi Türkmenistanyň daşynda bilim alan raýatlaryň ençemesi üçin agyr mesele bolmagynda galýar. Türkmenistanyň Ýewropa sebitinde ýokary bilim boýunça hünär derejelerini ikrar etmek hakyndaky konwensiýa goşulmagyna degişli kanun 26 noýabrda döwlet medeniýeti tarapyndan neşir edildi. Bu konwensiýa goşulmak baradaky kanunyň taslamasyny noýabryň başynda mejlis hem tasdiklapdy. Ýewropa sebitindäki ýokary bilim bilen baglanşykly konwensiýa beýleki ýurtlar tarapyndan berilen kärleriň ikrar edilmegini öpçün edýär. Türkmenistanyň oňa goşulmagy türkmen raýatlarynyň beýleki ýurtlarda alynan biliminiň ikrar edilmegine nähili täsir etjekdigi belli däl bilim ministrligi entek bu mesele boýunça düşündürüş bermedi. Şeýlede bolsa Türkmenistan birnäçe ýyl bäri öz raýatlarynyň daşary ýurtlaryň ençeme okuw jaýynda alan diplomlaryny ikrar etmekden ýüz öwürdi we 2019-njy ýylyň mart aýynda daşary ýurt bilimini ikrar etmegiň täze düzgünligi ýerizdi. Ikrar edilen sanawda görkezilen daşary ýurt universitetleriniň sany epesli azalypdy. Bilim ministrliginiň tasdiklan daşary ýurt universitetleriniň sanawynda Orusiyet, Hyty, Hindistan, Türkiýe, Gazagystan, Gürjistan we Belarus döwletleriniň käbir universitetleri bar. Resmi sanaw laýyklykda hususan da Belarusyň we Gürjistanyň hersinden bir universitetiň, Gazagystanyň 2 we Orusyetiň, Hindistanyň hem Hytyň universitetleriniň 10-çysynyň diplomlarynyň ikrar ediljegi aýdylypdy. Şeýlede Türkmenistanyň bilim ministrliginiň 2019-njy ýylda tasdiklan şol resmi maglumatynda daşary ýurt universitetleri tarapyndan berilen 146 ugur boýunça diplomlaryň ikrar edilmejegi aýdylypdy. Türkmenistan tarapyndan ýa-ni ýakynda gol çekilen bilim konwensiýasy 1997-nji ýylda Lisabonda gol çekilipdi we ol Ýewropa Geňeşiniň UNESCO bilen bilelikde işläp düzen halkara şertnamasy bolup durýar. Oňa Ýewropa Geňeşine agza bolan 46 döwletiň ählisi gol çekdi. Şeýlede bu ýurtda berilen ýokary bilim derejeleriniň başga bir ýurtda ikrar edilmegini aňsatlaşdyrmagy maksat edinýän bu konwensiýa Awstraliýa, Belarus, Kanada, Vatikan, Israil, Gazagstan, Kyrgyzstan, Täze Zelandiýa, Orusiyet, Täjikistan hem goşuldy.